Salam dostlar, sağman oturmuşsunuz. Gününüzünüz hayırlı olsun. Koreya dedik, Malayziya dedik. Ahir soňam yine başka bir yurda geldik. Koreýadaky başymdan geçiren atlarym hakkyndaky videolary paylaşdym. Eger görmedikleri bolsa şu yerden görüp bilerler. Ondan sonra emma bilen Malayziýa gittik. Malayziýa barada da yine öwrenip bilen informasiýalanma atlamy aýdyp we gelip biläjek ýerlerini gurkamaya çalışdyk. Onam yine şu yerde koyarım. O yerden girip görüp bilersiňiz. Ya da kanalyma girip hemişe yolla kanalyma girip playlistlere girseňiz her bir ýurdun paýratyn ýazylýar. Misal üçin Malayziýa, Koreýa, Hytaýynky hemmetinem kanalyma girip hem görüp bilersiňiz. Videolarynyň aşagyna ýazylýan kommentariýalara, soralara ýekemeke jogap bermäge çalışýan. Ýöne telefonumdaky harflaryň içinde türkmen dili ýa-da türk harflary ýoklugy üçin käbir biziň dilimizde ýöne ingliz dilinde ýok harflar tapmak kynrak bolýanlygy üçin telefonumda ýazyp bilemok, ýazmak islemok. Kompýuterimi açyp kompýuterim bilen ýazýan. Olam käbir açyp bilýän, käbir görüp bilýän, ýani şolar ýaly birazjyk ara bermeli wagtlam bolýar. Şoň üçin egerde sora bermek isleýänler zatlar üçin mene şu ýerde Instagram hasamy goýan, hemişe hemme videolarynyň aşagyna da goýan adyny hemişe ýolla. Ýani Instagramdan hem tapyp soralaryňyz atlaňyz bolsa, maňa sora berip bilersiňiz. Gelin esas tema açylyň. Malayziýada 2 hepdelik aýlandyk, 2 hepde gezdik. Ondan soň Türk hava ýolları bilen Istanbul'a gittik. Istanbul'dan aeroportdan çykman gönüşe duruşuna agtarmaly Gürjistana geldik. Yani bugünkü temamız Gürjistan. Gürjistan Kavkazda yerleşen yurtlaryň biri. Kavkazyada bilýän bolsaňyz Gürjistan, Ermenistan, Azerbaýjan 3 tane yurt bolýar. Ýani beýlek Russiýanyň käbir bölek görem, ýani Kavkaza degişli, Türkiýanyň bir gapdalam degişli bolup biler, dolan bilemok ýani. Gelemizde Gürjistanyň paýtagty Tbilisi şäherine geldik. Tbilisi şäherini emma hem men hem gataladyk. Arasda köçeleri, arasda howasy, tebigaty, köne we täze binalary, köçedäki adamlary, garat her bir zadyny haladyk. Adamlar barada, gürji millet barada bu ýerde her kim her hil düşünjede bolup biler. Ýöne bize häzir etjende diňe pozitiv düşünjeler gazandyrdylar. Bu ýurdun adyny näme üçin Gürjistan diýen, näme üçin Gruziýa diýenmok. Dostlar, bu ýeriň adyny biz taryh boýunça Gürjistan diýipdiris. Hatda magtumly öz goşgusynda bu ýere Gürjistan diýip atlandyrypdyr. Ýene de köp sany irki çeşmelerde Gürjistan diýilýär. Inglizçe ady bolsa Georgia. Tbilisi'de yer bilen bir Hytaý bilen atlaşdyk. 谢谢啊。你在中国待了5年了？对，待了5年。那你对中国很了解啊？谢谢你。哎，谢谢。我们这花园的啊，花园。Pul soraya ya, elimde bilezik taktık, şu düşünün pul soraya.多少钱？ Bakasını sorduk, ne merseniz berayın diyen, bakasını aydın o, ne merseniz berayın diyen. 我了解了。3 kilo. Bay bay. Ýerlen bir Hytaýly daýymyzy gördük, odam salam berdi dadet. Şundak gitdi. Bilen bir gezmeň ladyň nemesi. Ýerlen gördük, salam berdi dadetdi bizem. Nihaw taýça, Hytaýmy da atyp sordyň soňradan pul bilen çalışýan idim meni. Öňem şular ýaly adamlar gezip ýörkä
bilezik zat satıp ya onu men eliňe zadyňa takyp badyp zat satjanlara şey dip yo dünýäge dänikden eşitdim. Egerde bilezik ya şolar ya zerurly bolmasa eliňe taktyrmasaň goý, sebäbi taktyryndan soň ýygyna çykaryp bermän bir hilek görüp eda satyn aldyk. Gürjistanyň 3.800.000-den gowrak watandaşy bar dostlar. Olaryň 1.100.000 golaýy Tbiliside ýaşaýar. Şeýle bolsa da meň üçin Hytaýdan, Koreýadan soň Tbilisi köçeleri bir hili boş ýaly görünni. Gürji milletiniň dünýädäki jem sany hem gatykän däl, 5 million gowrak bir sany bar. Gürjistanyň resmi dini Hristiýan Ortodoks. Gürji watandaşlaryň %83.14% bu dine uýýar. Baydagyny görüşiňizden hem buňa düşünse boljak. Baydaň merkezine bir sany uly, her burçuna da 4 sany kiçik hat ýerleşdirilen. Haçlaryň arka tarapy hem tutuşlygyny ak renkli. Bu da ak matany aňlatýar. Belki ak mata gürjiler üçin ulakan manyny berýän bolup biler. Birem Gürjistan dünýä boýunça Hristiýan dinini resmi din edip kabul eden ikinji ýurt. Siziň pikiriňizçe birinji bolup Hristiýan dinini resmi din edip kabul eden haýsy ýurtdur diýýäňiz? Gürjistan halkynyň 10%-inden gowragy musulman dinine uýýar. Galan 6,5%-ine golaý hem beýleki dinler uýýarlar. Şu videoda hem görüşüňiz ýaly Tbilisidäki jaýlaryň köpüsi gatyköne jaýlar, esasan hem Sowet döwründen galan jaýlar. Şeýle köne jaýlardan birini restoran edipdirler we biz hem bu restoranda ilkinji gedek gürji tagamlaryny barladyk. Togretinden kebap, içine de şeyler, sosunu ve yağ. Şular yarak. Gürjistan'daki yeni birinci naharım. Çektim. 10 günü. Başka da yok. 10. Ne? Tayland kamerada şeyler börek var. Tayland kamerada şeyler börek var. Börek var ya. Onunla tekin. Ya evet takat koy. Suratına kiçik görünüyor ya. Suratına kiçirak görünüyor. Gelen son ullokan. Tbilisi'de bir hepde 10 güne olay wagt dolduk. Yani Tbilisi'ye gelip düşüşümizden sonra derojuk iş gözlep başlamamız sebeple yani bar pikirmede iş tapmak bolanı sebeple videoda azrak düştük. Yani käbir videoda hatta çekip görköp bilmedik de atlamayı şu yerde aydıp gurrun vermeye çalışayım. Yani esası gerekli olan informasiyalar. Aeroport yani Tbilisi'nin aeroportuna gonup düşümüzden soň derhal birinji gerekli atlardan biri nomeri gerek, biram Gürjistanyň larysi gerek. Bu sim karty we laryny yani aňyrdaken gyzykkan durmadyk sebäbi eň esas birinji sebäp bilen biri gymmat bolup biljekdi. Ikinjem sim kart alan adamda edil häzir biz haýsy tarifin gowduny, haýsy kompaniýanyň gowy işlerini bilen doktuk, şoň üçin hem Alman viza kartyny awtoda adam önüne atyň degirýän arkan töleg edip bolan hiç problemasy ýok. Şeýdibem Tbilisi açenni edip geldik, hiç problema bolmady. Egerde taksida gaýtjak bolsaň taksiler hem örenken olam 30'lar edidiler, 35'lar ýolya, 1.40'lar ýolya diýdi, olam $10'dan ýokarda bolýa. Ýöne biz autoza aýdamyz üçin $1'dan aýtdyk, $1'dan ýarym dollaram bolanok. Indi dollaryň bahasy biz bärik gelip dollar çarşylýan ýerlerde näçe ýerde aýlanyp gördük. Yani gedip aýlanyp öňde şeýle barken ýerler bar, yani nokatlar bar, dollar çarşylýan nokatlar. O ýerlerdäki bahalarynyň hem iň gowsyny tapyp alýyp bolýan. Birinji gedek dollar çarşylýan ýer gördüm, alyp aparyp çalşmaga gerek ýok. Käbir ýerde 2.70'den nur, käbir ýerde 2.71, 2.72, 2.73, yani 2.72 lary $1 bolýar. Her ýere görä ütke yani. Biziň çalşamyzda 2.723'den çalıştık. Yani bizim çalışan bahamız şeýle şowatki ingo bahady. Aýlanyp gördük, gedip ýörkäkne ýitirýän adamy ýok. Şeýdibem çalıştyk. Indi nomer aljak bolsaň, esasy bizim
gıdıklanyp gelip gördük bärdene atele geldik, soraşdyrdyk zatdyk. En gowy Geocell diýdiler, ýani Geocell diýip okulýarmy? Georgia'daky başyna ýazylýan Geocell. Ingo işleyenler şo bilen ýene Macticom kampaniýasynyň nomery diýdiler. Olam ikisiniň hem bezlimitne ýani unlimited internet nomer tarifi aylyk 32 lary eken. Biz beremede 35 verdik. Şeýle ýani hyzmat saty bilen 35 lary berip bir aýlyk açdyrdyk. Ýöne häzir soňky aýlarda 32 larydan arkan töläp bolýar, hiç bir problemasy ýok. Beýleki käwir nemeler bar. Indi adi admöşen okşuat, mobile nämemiş olar. Ýa başga nomerler bar. Olar Gürjistanyň köp ýerlerine gowy işlänok. Ýani bunam bil koýsak gowy, ýani Macticom, Geocell, gowy işleýän iki sany kampaniýa diýdiler, ýani sim kart. Sim kart almak üçin biz birazjyk eýlenmeli boldyk, ýani bir günýalyk ijra aldyk, bir günýalyk sim karty gezdik. Sebäbim bizim şo gelen ýerlerde turistik ýerler bolan üçin, ýani bir hepdelik 10 günlük gelýän turistler üçin tarifler bardy. Bir hepde üçin $10, $10 şodar her ýyl baha aýtdylar. Belki kymmadrak aýtdylar. Sebäbi köçede sewdalar etjek bolsaňam daşary ýurduň bilseler, bahany galdyryp aýdyp bilýärler. Bu da bir näme? Soň biz Didubudemy şolar ýaly bir market bardy. Esas ol köçäniň adymy şolar bir ýeriň ady, ýeriň ady, şoň bilen bir market bazaryň ady bolup galan. Kiçiräjik bir bazar, hem esas ýani taksilaryň ýa beýleki uly maşinlaryň zatlaryň. Ýani şu ýerden taksiler, uly maşinlar zatlar başga şäherlere, başga obalara ýetsenik kere gitjek bolsaň şo ýerden gidip bolýar. Şo bazara gidip, şo bazardan nomer satyn aldyk. Nomeryň özi 20 lary ýetmedi, 15 lary, 20 lary, şoň ýa bir dadarlyk her ýerde her ýyl eken 5 lary gelýär, ama sim kartyň özüni berýärler. Soň tarifini açmak üçin neme edilýän kaýçymyal 32 larydan olam problema däl özüň bank hasap açdyrýan, bank kartyň elinde bolsa, on mobile bank açdyrýan, telefonyň üstünden app-ni alyp şonu açandan soň özüň төлep edip bilen 32 larydan hiç ýyl problemasy ýok. Endi bank kart nemesi? Bank kart almana gittik. Bank kart almaga Bank of Georgia'ya gittik. Ingowsy diýdiler. Barsaň Mastercard bilen American Express kart açyp berýärler. Yani iki tane kart berýärler. Hiç ýyl bir problemasy ýok. Sen kurýan Bank of Georgia'nın filialyna barýan. Soň maňa bank kart gerek diýen, daşary ýurtly jurnalýat. Nomeryň bilen pasportyňy berýän bir. Bolly başga iş adam soranok, telefon nomery gerek açmak üçin biram pasportyň gerek. Bolly şonu berenden soň bolly açyp berýär, tigel balky berdi, erti barýan alyk aýtýan. Bolly başga problema ýok. Ýene de esas maglumatlardan bir ýerde dostlar, Gürjistana gelen wagtyň vizasyz gelip bolýar. Ýani başga bir kampaniýalary görüp, başga bir adamlary görüp Gürjistana meni äkit Gürjistana men gireýär diýmene hiç ýyl gerek ýok. Biletini alýan, gelýän, girip bolýar. Endi näde girip bolýar, näme edip bolýar, o zatlarym bu video has uzağa çekmesin. Endiki videolarda görüň bereýin. Ýene de Tbiliside birazjyk iş deňemem boldy, iş gözlemem boldy. Näde iş gözledim, näde zat etdim. O zatlar barada. Ýene indiki videoda size görüň bereýin. Aýlyklar näçe, bahalar näçe, ýene de başga da nähir soralar bolsa kommentarlarda ýazyň, nesip bolsa indiki videolarda jogap bermäge çalışaýyn. Öz başymdan geçen zatlar bolsa öz bilýän zatlaryň metini jogap bermäge çalışaýyn. Bu videoň soňuna näme? Tbilisidaky, yani Gürjistanyň paýtagty Tbilisidaky ýerdenki seher bilen gutaraly birazjyk kiçiräjik bir video çekipdim. Dowam şoň bilen bu videomyzyň soňuna gelelim. Hemmelere ertiýän haýyrly bolsun dostlar. Gürjistanda howa biziň kägaranda salkynrak, bizde de salkynlap başlandyr. Ýöne bäherde bize görä has salkynlygyny düşünýän. Hytaýda men ýaşaýan ýerime garanda, Malaýzyadaky howa garanda bäheri has soğuk. Atýaldan çykan ýerindäki görünýän manzara da şular ýaly. Bizimlik, narlyk, yani her holyň ýanyna geç gidip barýarkan holyň içinde ýa-da daşyna, garalarına üzüm nar görüp bilersiňiz. Nedir biziň goňşumyzda da üzümler bar.